bir şu ulalsam şeýle bolsam ya ularsam bu işleri etsem diýip arzu etdi. Novruz var, skripaç. Şol uruşasım gelýär. Uruş gördüňizmi? Şoň üçin içimden towp etdim, estağfurullah diýip. Ceyhunun kış ýazlary var, şirin nukan sarlary var can. Bilme. Haýsaýdym çy bilen duýat etme arzu etýäňiz. Duýat mı? Dogrymy aýtaýyn. Gitseň maňa yüregimi goýup git. Şu fırsatdan peýdalanmam. Oy, siyasete geç gitdim. Şu atayna vardı bir kuplet aydım aydaýaly. Про маму, про папу. Можно, да? Один куплет. Salam gadyrly tomaşaçylar. Ýaýlymda Ceyhun TV. Biz siziň ähliňizi hoş gördük. Bugün biziň studiýamyzyň mehmany Mahmal Setledenan Aýdym Çemil, Mahtumul adynda Qiýaşlar bayragynyň eýesi Çınar Osman Kulaýewa. İlk bilen biziň çakyrymyzy kabul edip studiýamyzyň mehmany bolanyňyz üçin köp sag bolsun aýdýar. Hoş gördük. Menim begenýän siziň çagyranyňyza size de sag bolun. Inni sorawlara geçeli. İlk bilen berjek soragym nerede we näçinji ýyla dünýäge geldiňiz? Nerede dowlanmaýçyk, ýylymaýçyk gel. Aýal maşgaladan ýyl soralan ama. Bolýa. Men Lewap ýylaýatynyň Sakar etrafyna dowlandym, Sakar şäherçesinde. 19-njy iýunda dowuldum. Dowlan geçipdir de diýmek. Geçdi o. Yetişmändirs. Nerelerde bilim aldyňyz? Şol Sakar şäherçesinde ýerleşýän 1-nji orta mektebi tamamladym. Onuň özüm biz okan wagtymda 9-njy synpy gutaran soň 16 ýaşymda Seýitnazar Seýdatyň Naqy mugallimçilik institutyna girdim. Diýmek siz aýdymçy däl, aýdym ýolundan okamadyňyz? Ýok, esas kärim meniň mugallim, onda da türkmen dili we edebiýat mugallimy. Aýdym meniň ykbalym. Aýdym maňa gapdaldan Allah Tagalanyň beren peşgeşi. Ýöne men aýdymçy durmuşy hiç haçan gözeňme getirip bilemem. Inni belki şular ýaly ýagdaýlar bolandyr. Meniň pikirime görä. Nätoýa da bar ýaňyz aýdyp dursaňyz birden şo okatýan okuçlaryňyza gözüňiz düşdi ýa muallimlere. Şol wagt näil boldyňyz? Oňa alyp kän bolýar. Sebebi ene bir gün aýdym aýdyp durun bolyn görsem öz okuwçym, okuwçym, şoň toýuny soğup durun. Öýlenýän oglan okudan okuwçym özüni mektebe götürdik, goýberdik. Ona menim ýörüýte ýaryna baryp mikrofonda sen meni tanaýan diýsem, "Ha, molim tanaýan" diýär. Şol ýalagym bolup gördi. Şolar ýaly ýagdaýlar boldy. Diýmek. Inni maşgalaňyz barada gurrun beräň. Maşgalaň barada gurrun bersem, iki gyzym bar. Olaja gyzym Ýyldız, kiçi gyzym Käbejan. Olu gyzym 1-nji synpy götürdi şu ýyl. Käbem 4 ýaşynda doldurdy. Töweleme. Olara aýdym saz bilen ugur barmy? Ýyldız akän gyzyklanan o. Ýöne Käbe boli bir ýerek ýanynda alyp gidäseňem elingdäki mikrofonyň asyp aýdym aýtjak diýip goýan o. Ýatkeşligi gowy. Töweleme. Her kimiň bir çağalykda arzu etýän zady bolýar. Ne ulalsam men doktor boljak, ýa ýene bir zat boljak diýip. Indi siziň çağalykdaky arzuňyz näme? Men çağalykda bilmedim hem şu Lukman bolaýyn diýädim, jurist bolmak arzu edýädim. Bilem ok maşgalamyzda biz 4 doganda 2 ol. Oňsoň iň ulsy bolan mamy uzagy iý beresler gelmedimi? Aşgabatda uzak görýändirler-de bilem ok. Soň özüm şol mektepde okuyan wagtym türkmen dilinden olimpiadalara gatnaşýardym da. Soň şonda mugallim bardy, Aýsultan ýoldaşylar. Şo diýärdi, "Çınar, sen institutda girersiň, sen türkmen dilinden gidiber, taşyr ber." Aýşa edip Aýsultan ýoldaşyna girersiň diýärdi bolyn. Allah döneýin. Hudaýa şükür. Okumak bardy. İlkinji aýdymy näçe ýaşyňyzda aýtdyňyz we haýsy aýdym? Zeret şol Kümüş Zeret Kuliýewa men halipamda. Şol garyndaşymyzam da biziň ejem bilen şo daýzam. Soň şu öýümüze baranda şol aýdym aýdýardy bolyn. Şoň aýdymlaryny dinleýärdim. Ýöne ýaşdym o mektepde okuyan wagtym. Soň şoň aýdymlaryny aýtmagy görýärdim.
Şonun Ceyhun'un kış yağları var, şirin mukam sazları var can. Şöyle bir aydım var da. Yol verin, yol verin, yol verin levaklı kızlara can. Deyip aşalaydım, aydiyadım. Yani institutda girenden soň ýa başlaýdymlara geçip gitdim. Şu wagtky arzularyňyz näme arzular? Bu wagtky arzulam ilki bilene ýurdumyz parahat bolsa, Allahan çağıjyklarymyzyň jany sag bolsun. Şu täze aýdymlar işleýäs. Şol aýdymlarymyzyň hasam halkymyza yaramagyny arzu edýän. Hawa. Üstünlüğün sır nämede? İlki bilen adamçylyk bolmaly. Üstünlük kazanjak bolsa. Soňam ihlasym rat diýilýärdi. Şu bir zat etjek bolsaň, sokur gözden ýaş çykar diýär. Ihlas bilen aglasan, sokur gözden ýaş çykar. Ihlas etmeli. Üstünlüge yetjek bolsa men şeýle pikir edýän. Esasat ihlas etmeli. Hawa, dogry. Adamyň durmuşynda bir şeýle bir ýatdan çykmajak pursatlar bolýar. Siziň hem durmuşyňyzda bolan iň bir ýakyn pursatlaryň birini ýatlap geçäň. Ilkinji ýakyn pursada şol institutda okuyan wagtym talip bahar geçirilýärdi. Hawa institutlaryň ilk institutda bolýardy. Ondan soň şol institutlaryň arasynda şonda 98-nji ýylda estrada aýdym janry boýunça şeý ýurdumyzdaky institutlaryň arasynda birinji orun aldym, şonda begendim. Ay 18 ýaşynda ýaş janyň var. Soňam şol 2001-nji ýylda Garaşsylyň 10 ýyllygyna matymlaryndaky ýaşlar bayramy ýesdip at takyldy, şonda da begendim. Hawa. Haýsy aýdymçy bilen duýat etmäň arzu etýäňiz? Duýatmy? Endi kim bilen? Hiç pikirim etmedim şu arada. Pikirim etmedim. Dogrymy aýtaýyn. Birden diýeli şans boldy da şolar ýaly ýa gyz aýdymçy ýa bir goý diýelim daşar ýurt aýdymçylar bilen duýat etmeli. Yo Dilber Joram meniň Rahmanowa. Dilber bilen şu medeniýet hepdeligi başlap bir aýdym duýat etdik. Duýat etdiňiz. Hawa, bil aýtdyk. Asyp diňleýän türkmen aýdymçylaryňyz bardyr. Söýüp diňleýän aýdymçylarym Hacyn Oguryan. Soň o da Joram Gülşür Nöwezmamedowa. Oň sunuwaty beýik, şoňa hormat goýan aýdymlaryny gowurýan. Çalar diňleýäňiz köplenç. Indi diýeli bir sizin gaharyňyz getirdi diýeli. Şeýle bir gaharyňyz geldi. Şu pursatda näme etýäňiz, gaharyňyzy saklap bilýäňizmi? Saklap bilýän. Awa, kän boldy şoň ýagdaýlar. İçimden estağfurullah diýip gaýta sebäbi. Oňa ýakalaşyp urşasym gelýärdi. Ýöne şu ýüregim uspakoýt edeno. Şoň üçin içimden towp etdim estağfurullah diýip. Geçip gaýdyň diýen. Şu taýygy ýejegim bilsemem, şol urşasym gelýär. Urşup gördüňizmi? Urşup gördüm. Söýüş urşup gördüňizmi? Ýakalaşyp urşup gördüm. Ýakalaşyp urşup gören wagtym boldy. Eger häzir diýeli bir müştaklarymyz tarapyndanam bizem bir haýyş etýäs, eger mümkin bolsa, bir owdan söýüş aýdymlarynyň birini ýerine ýetirip beräýin. Söýüş aýdymyny aýtyp beräýinmi? Hawa. Söýüş aýdymyndan, öz aýdymlarymdan. Gitseň maňa yüregimi goýup ket gossalar hasratyň baryn. Söýgüň bakçasyna garantyka dönüp, onu ırak sowuklardan goraryn. Gitseň maňa bakşlaryň goýup ket, onuň bilen bakar ýaly jahana medet berer. Senin otly bakışlaryň hemem ýaşama bolur bahana. Gitseň maňa ýüregim goýup gitdi ýa-da ýüregim goýup nire gitjek. Gatmany söýler. Sag bolun, owazyňyz belentden belent ýanglansyn. Indi bir her bir aýdymçam diýmän, her bir adamyň bir hile käbir adamlar şadýan aýdym eşitmäni gowurýar ýa aýtmagy gowurýar. Käbir adamlar gossalaýdy mehunlenýär. Asy şolaň haýsyny has ýüregiňde ýakyn saýýar. Ýüregime ýakyn aýdymlar. Ilki bilen söýüş aýdym sebäbi söýüş insan üçin iň beýik duýgularyň biri-de. Söýüş ýaşaýşam gözüňe getirip bolany. Bizim institutda okuyan wagtymda muallimimiz bardy, Olwaz Bayram diýip. Şoň bir goşgusunda barda söýüş näme diýip soraýan menden.
Bu soraga jogap bermek kyn çenden söýgü diýen inçe hem nädip duýgy dören bolsa gerek insan mähirinden diýe. Söýgü aýdymlary özüme ýakyn hasaplaýan. Şol arada siz festivalmy şol geçirenizde de bir sensiz geceler diýen aýdym aýdypdym. Siz ýene bir gezek sag bolsun aýdýan Mişa saňa da ýöne ena tawardaky aýdymlar aýdasym gelýär. Sebebi ena tamamyz wa biz wa. Eneler bizi bu dünyaya getiren. Şoň üçin soňra mene bir zat bar, ejem pahyr ýer aýryldy da. Enenin gadryny enesi ýokdan soraň diýär ýa-da enenin gadryny ene bolanda bilýän diýerler-de. Hakyky dogry aýdylan sözler eken. Şu ene atalar barada aýdymlar aýtmak hasam gowy görýän. Ýa, ýüregiňizde ýakyn duýýar. Atmas halada döwlet baýlykdyr, inen bolsa ýaşaýyşyň toýlykdyr. Atmaga bahasy ýeki şaýlykdyr, garlyň altyndan gymmat söýleri, hiç haçanyň jytmaň ol edilleri. Garlyň altyndan gymmat söýleri, hiç haçanyň jytmaň ol edilleri. Sağ olun, gaty gowaýdym. Indi diýeli arada şu mawjuda Jumaýewa bizde mehmançylykda bolanda şondan soradyk da eger size bir halta pul berseler näme derdiňiz? Ay bilemok diýdi. Indi siziň pikiriňiz näme? Ay pul meselem bir halta pul verse, dogrymy aýdaýyn. İlki bilen atama dogullarıma gerek zadyny bamy, çağalama gerek zadyny bamy diýip şonu alyp bererdim. Soňra şu pulum mätäçlere kömek ederdim. Mätäç adam bar, hemme ýerde de. Şolara kömek ederdim. Indi diýeli eger size şeýle mümkinçilik bolsa da ýüzü gözüňizde ütgedesiňiz gelýän ýeriňiz barmy? Ütgedesim gelýär, hormalasym gelýär biraz. Ýöne wagt özüniň kinal ýa lekin. Galanam Allah şükür, Hudaýym berene şükür. Sağ olun, köp biziň studiýamyzyň mehmany bolup beren gyzykly görüňleriniz üçin, elbetde meniň üçin gyzykly bolup, tomaşaçylarymyz üçin hem elbetde gyzykly bolandyr diýip umyt etýäs. Şu pursatda da ýene bir gezek siziň janyňyzyň sag bolmagyny, bir sunuga täliminde de, bir öz işiňizde de, molimçilik käriňizde de bir üstünlikleriň hemra ýar bolmagyny arzu etýäs. Sağ olun. Cemal, sağ olun. Menem begenýän çakylyňyza. Sağ olun. Saňa da indi durmuş ýoluny galan bastym da, seni bakyň gutarıp. Saňa da diňe üstünlük, şu Jeyhun Tübeň ähli işgärlerine diňe üstünlük, saglyk arzu edýän. Sağ olun çakylyňyz üçin. Size de sağ olun.